hem YouTube'da hem TikTok'ta efir atlayız. Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Şuň 2026-njy ýylyň 20-nji ýanwary hepdeniň çarşamba güni hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanalına. Hormatly izleyijiler, ine ýalnys teknik problem boldy, çykmadım, täzeden çykmaly boldum. Şuňky biziň gepleşigimiň temasy Türkmenistanyň gelin habarlary. Bizi TikTok'ta da görüpdiler. TikTok'taky biziň watandaşlarymyza köp salam, paylaşyň efiri. Köp habarlar işlerken dürlü habarlar. Yine bizim izleyicilerimiz Can Ediye Türkmenistan'dan Muradağa yine şuraya problemamız var deyip yani Türkmenistan'da Türkmeniya Kimya Devlet Konserinin Guluduz kombinatında yani geçen yılda önümün cemi 100.000 tonunun kovrağı kadar var. Ondan sonra Türkmen Kimya Devlet Konserini yani şoň ýagdaýy gatagır boldy. Ine mysal üçin şo ýerdäki işleýän adamlaryň aýdyşyna görä ýani şol zawodda 3 tane sech bardy. Ýagny dürlü sechler bardy. Gaplaýjylar, ýükçüler, bunkerçiler, peşnikler. Inni bolsa bir tane sech aldy. Şo bir sech ýani 4 smenada işleýär. Öň biz ýani 9:30-dan 17:30 işleýän bolsak, häzir bolsa biz yani 9'dan 20'ye çalışıyor. Yani 10 saat günü işliyor. 5 günler 10 saatten işliyor. Burada bir takminen yani 264 saat işliyor. Ayda. Yine normalde göre Türkmen zahmet ve iratı durmuş Taýdan Gormak Ministrinin yurdun ähli guramaları ve kerhanalar için 2024 yılda yani iş wagtyny tezgitledi, standartlaşdyrdy. Standartlarını tasdikladi. Şo ýerde bildirişe görä 2024 ýyldan başlap ýagny 40 saatlyk iş hepdesi üçin 166 saat işlemeli. 36 saatlyk iş hepdesi üçin 151 saat işlemeli. Häzir şol ýokurdaky aýdan dağıtlarmy ýagny aýdan adamlarmy olur 264 saat işleýär. 10 saatdan gününe. Yankı katı ýadyýarlar we aýdyp gördüler Murada şonu sen yankı YouTube'da aýtdy bizim hökümetimiz eşin Serdar Berdimuhammedow eşin şunu bize de kömek etsin diýip ine Türkmenistanyň ýagny Türkmen Kimya konseriniň Gowluduz kombinatyna şuraya ýagdaý Serdar Berdimuhammedow sen sroçna reaksiýa bermeden şo ýerde ýokurdan görkezme bar diýär. Yani yine şuraya adamları işletmeli 10 saatden 5 günler. Cemi adamlar 264 saat işleyen yani işlemesinden 166 saatten 160 saatte derek. Men şu saatler häzir ýürütip görkezdim yani sırkalarda yine şunu görkezmekden bir Türkmenistanyň bir näçe videolar meselesi görkezdim. Hormatly izleyijiler, ümitlerden şuna bir minut. Onun şol yankı aýdanana gerer. Lütfen. Ine Türkmenistan. Lütfen şu adam Ili lideri Türkmenistan'ın Halkma Teatrı'nın başlığı Kahraman Arkada Ahmet Köpetağ'ın eteğindeki acayip küncükte yerleşen Türkmenistan'ın prezidentinin ahirteki atçılık toplumuna geldi. Karaşsız bakı bir taraf Türkmenistan. Öterdin mi? Özüne milli lider diýen bir tezda Türkmenistan pulunu oglap beren, öz oğlunu koyup yani Türkmenistan'ı öz millerine eden öz atlarının yani kuşlarını atlarının yankı ipodromlarını vurup diyor. Halk kösünye 45% daşınla yeni orada atıyor. O işi onun. Yani şu yalı adam ne milli lider olup ne ideyası var. Prezident boluna ne programması var.
siyaset çökmüne ne siyaset programı, ne siyaset ideyesi. Hiç düşünmeyen bir kezzap 18 yaş olan yal maşin sürüp basmıyor diye atların buraya pişiklerine, itlerine koşturup diyor. Bunu söyleyip mi şu? Biti wagty at muradın mekanı yılının kış pastanın heriki fırsatlarını daga teklerine ansan için tenekar Gördün mü? Atçılık etmeyle yolları. Sizin Aşgabat Daşoğlu yolunu gördün mü? Her kepte de yeni yalı avari adamı öyle. Her kepte de yeni yalı adamı can ver yaşıyordu. Bu da atlarını, pişiklerine, eşiklerine, eşeklerine yol oluşunu gördün mü? Di hava kurşağı emiri geldi. Nur bereket bilen gelen yağmurlu hava dağ gerçlerinin ak kara bürünlüğü bütün jöklerin ekoloji derecesinin hatta yukarılanlığını şertlendirdi. Bunun öyle Ekologiya diye atlarına şert görü diye hovanın en govu yerlerinden yani klimatın en govu yerlerinden yani yerlerin en govu yerlerinden öl atlarına yani ipodromlar, köşkler, binalar uyuyor. Bu ne emcek? Balino diyecek ne emcek? Her pasamaksız güzelliği eğdiğinin ve onun havasının yakımlı olyanlığının aydın nişanı nağı toplumda gözükçü diyen ornatarı Anna Medvedev Türkmenistan'ın prezidentinin divanına Ne şu adamı keza Berdimuhammed diye. Ganhor, Niyaz öldük gelen Türkmenistan'a teröristik akt edip zahvat eden Türkmenistan hükümetini, Türkmenistan devletini son kezzapçılık edip aydım daha edip değerler yani ak çağırır, ak maşinler, arkadaş şehri öğünü yani meçhit turya tohumların ağıtlarını, kalkolları, ağıtları, binalar koydu. Öl ecenin kakatını, Alkaş ecetini, yani Alkaş kakatını kahraman etti. Muzeyde şunun maşgalı yani tarih var o. Gayif Atabayev bir topur büyük vatandaşının uçunda vefat olan vatanımız, yurdumuz için vefat olan adamın ağıtları yoktur. Sizin Atabayev'in ağıtları yoktur. Şu kezzabın maşgalatının ağıtları var. Lütfen. Şu kezzab herdir Türkmenistan talap gören Ganhor, Niyaz Öllür'ün Ganhor. Lütfen. iş sorunlusu Hazım Radov. Bulurum yankı muğa hizmet edip yankı yallaklar şuna hizmet ediyorlar ve şu avatta Türkmenistan bütçesini yarıyor. Her senin arkasında firmalar var, milyarlar pul oluyorlar. Ne şu? Lütfen. Alkara Akarteka Açılık Asosiyasyası'nın vice-prezidenti Recepov arkadaş şehrindeki Ava Anayip Atlarını kuruyan yerine betonlarcıklarını, yankı küçük gülcağlarını ünförte diye. Bizde Türkmenistan'ı yolu yok. Biz Türkmenistan'la etrafları da giyilir yerler. Onun töreni o. Şu öz güncağı bilen, öz nimeti bilen bu Türkmenistan'ı cennete deyip gitmiyor. Yani şunun için şunu tutup kezzabı bizim pulumuza ediyor şu atları. Tutup biz cenayete çekmeli. adındaki Açılık Akademiyası'nın rektörü Bayram Durduyev Atçı anandan Atçılık akademiyetini etti. Atları yankı Türkmen adamlardan yok etti. Düşür yerler bu. Neye iş yapıyor bu haramdağda? vazifelerin bir zaydır şvarada giyinişleyin malumatlar verdiler. Belirlenmişyali Türkmenistan'ın prezidentinin Akarteka Açılık toplumunun çayırında yayınlanan Yine görülemok şunu yankı şunun için gıysallar yayınlar. İnniki videoda seyretmelerdiniz yine şol atçılık nimetini. Arkitektörü kahraman arkadağımını karamaklı. Türkmenistan'ın at kalan architektör. Architektörü bölümü utok görmedik. Architektörü düşünmeyen adam at kalan architektör. Kahramançılık et görmeden adam iki yere kahraman. Milli lider, ideyatı, hiç daha yok. Boş kellesi, kepten başka zatların yok. Trevor Pampıyor, öyle milli lider diyor. Halkını diretmeyen, halkını kömür etmeyen, halk masadının içinde bir topar yallaklar kalıp pensiyanı köpeltmeyen şu pulları öz arkadaş şehrine, atlarına, pişiklerine, eşeklerine topluyor. Bunu seyredin. Toplumu Cumhurbaşkanı Yine şunu kezzap Burhan Berdimuhammed diyor. İşlerinde malumat veriyen Daşınak kezzaplarım yani onu absurd edeceğim. Ne dedim? Şuraya sizin köçörümüz çılgı edip daha edip gelip velayetimize hukuk gördü mü? Yok. Aşgabat Daşoğlu yolunu hukuk gördü mü? Yok. Marçazo yolunu hukuk gördü mü? Yok. Çercur Daşoğlu yolunu hukuk gördü mü? Yok. Vurmadı. Ne yapsın kursun? İmzi motiv. Protesto olanlar. Şuna karşı yani kraytmalı olanlar. Şuna karşı hareket etmeli olanlar imzi motiv. Ay yok. Koşulmalılar. Hediye etmiyor bunu.
Bu tamam. Yani hurmatly prezidenti bilen Elbette. çarşylygy itaatynda toplumun Yine binalarını bunun maşenlikler daşdurunaki özüne parafor Uyguryň ähli şägini abadanlaşdyrmak paraforun daşında. Yine bu kadrları men köp görkezmeye görsem kaytarasım geliyor. Indi kadrı dedim hormatly izleşler şul ýagny bizim vatandaşlarımız yaş olanıyor. Yine halk ayırıldı. Yine de yaşlılar alaymasa şu yankı yürüyüş niye de oraya diysene hayal edeyim seni. Pardon. Şu pardon. Şurada niye de deyip geldi ya. Yani bir karar merkezde deyip geldi ya bilen okumuyor. Çın bir yalan mı? Yönü şu komentarda bir karar merkezde deyip geldi ya. Word bilersin öyle. Yine bir başka maglumatı geçeli yine Dugin deyip bir var. Putin şundan ıhlamalya. Ilhamalya pardon. Siyasi ılhamalya şundan. Şu adam nasyonalist. Şu adam Rusya imperiyasını kaldırmalı zat deyip kuruyor. Gelin dinleyelim niye mi diye şu adam? Lütfen dinleyelim. Только победители пишут историю войн. Вот представь себе на минутку, что мы бы проиграли какой-то предыдущей войне. И, соответственно, вся ее история, все ее события, все ее последовательность, все ее эпизоды, все ее детали, все... Şu adam gıykat şaytam da dine utonlar tarihi ya. Yine kurbanı derdi Muhammed'e. Niye söylük geldi hükmedarlı öz tarihini ya. Hakik tarihi yazılma. Öz tarihini ya. Yani şu adamın deyişi. Şu adam şeydi diye. Biz kanunları seyretmeliler. Merkezi Asya, Armenya, Gruzya hemmetine Ukrayna basıp almalı. Kanunları seyretmeliler. Yani biz basıp alsak dine güçlere, yenicileri firi diyorlar. Şunun kanunu, şunun yankı yürüyüş yürüye. Ve şolar tarihi hüküdüp tarih kuruyorlar diye. Ne şu adam bütün Rus halkını Merkezi Asya bizimki zahvat etmeli. Şular öz başlıklar deyip aydık geliyor. Öngülmeyer aydık geliyor bir günler. Şunu Salavyov kollap, Salavyov aydı şunu aydı. Şunun için mena aydiyantede köpten beri bizim o garaşlılığımız yok. Garaşlı Niyazov. Ataloğlu sattı Türkmenistan'ı. Vatan dönükleri. Yine 9. Oktyabrda nime Putin gelmeli. Tomuz uruşu tutmalı, yani Ukrayna'nın uruşunu o zaman çöplep başlıyor. Türkmenistan'ı. Görüyorsunuz. 9. Oktyabrda hem gazını hem dağını al Moskva bağladık koyuyor. O demek ne mi? Böyle biz Sovyet Soyuzu'na proletarları gelip, yani işleri gelip bizim işin nimelerini açan mı olsa herhalde banditler. Bunlar Türkmenistan'ın alya. Sonun için biz Oktyabrda çeli kalmasak son kalmak gereği yok. Kurbanlan peşke şöyle bilen peşke kurbanlı Putin'in kulu bilen kurbanın kulu. Kulusu. Yine şuna yer İran'dan Dugin'lik yaptığımız internette görürsünüz. Salavyov Dugin aydiyalaşını. İndiki videoda terdelim formatıyla işte. Марта Такаева войти в состав Совета мира по сектору Газа. Об этом сообщил Тенгри Ньюс пресс-секретарь президента Казахстана Руслан Жылдибай. Скрывать факт получения такого официального обращения от президента Дональда Трампа после серии заявлений лидеров стран было бы неправильно. Да, президент Касым-Жомарт Такаев одним из первых среди мировых лидеров получил официальное приглашение войти в состав Совета мира, а Казахстану стать одним из государств-учредителей, сказал представитель казахстанского лидера. Он отметил, что в ответ Токаев направил письмо в адрес Трампа с выражением искренней благодарности и подтверждением согласия войти в состав этого нового объединения. Ben size önem ayttım. Merkezi Asya'da ömürden dövlü yani Kazakistan, Nemçik. Bir topar Amerikan kampanyaları, Angliya kampanyaları işleyen bir topar yani TV varlıkları var. O benzakalonka olan o önümlerini satıyor. O bütün dünyada yani önümlerini satıp ulu teknolojiler, san teknoloji özkütü. Ben ön aydıktım size. Görkezem bir topar kadrlar var. İndik yapılaşıklarında görkezem. Onu katmıyor. Hatta Serdar Berdi Muhammed şuraya ürünmeye ayıttı. Bolmasa Atalıoğlu Türkmenistan san teknoloji üstüreyen adamı
internet yok, san teknologiýaň näme gurulmady. Eşoň diýen zadyna gülkiňe del aglatyn elýär. Bir idiotlar, bir bisogatlar, bir diýen zatlar, Vatan programmasynyň şo sözleri alyp bir boş uly bir ondan bir roman edip aýdýar bizim halkymyza anlatýar. Ine Merkez Aziýada Kazakistan öňe giden döwlet. Merkez Aziýada hemme ýanky bu köýçüler boýunça Kazakistan öňe giden. Ine şonu Trump ýanky paragatçylyk giňişi diýip ýanky Palestinada gurýar we iň güýçleri, iň bir falkowy bir zat çözülecekleri ve maslahat verecekler soruyor. Türkmenistan yoktur içinde. Ya bu ikisinin atalığı bir gülkünç. Dünya gülküncü. Gelin iyi nazarlarım. İndiki videolara. Yine Türkmenistan. Bu numara tok yok. Bunun 30. dekabr bunu. Karastık hiç tok yanmadı. Sağ açıklamalı oldu. Yine kaldı. Tarihle gören kamilin televizyon duni. Yanmanın ödeme türüldü kamilda. Taşı orayatı safarıma Türkmenmaşı etrafı güneş Türkmenistan gençleri güneşli Türkmenistan'ın karakteriz ofunu tok yok. Cana diyet bilen hiç sayfım ellerini alamak boş. Işıktır. Sağçıkların tarihle vuracak arzu edip yatıp kaldılar. Ben ona çare orada oluyor. Bunlar tarihle uniyonu tok olmasa. Doğru yayan vatandaşımız ümsörün. Men ýalňyja size görkezdim. At turya eşekleri atlara pişiklere Karastık hiç yok. Ümsörün. Bizim vatandaşlarımızda bolsa Swet ýok, daş boldy. Bolmasa biz öz ýanky elektroner gelmedi. Afganistana, Irana, Täwat Özbekistana eksport edýär. Näme içine oglanok bu? İçine olmadan näme pişikleri, etleri, eşekleri, atlara kuşlar opýarsyň. Oradaki yollar, oradaki zatlar, o orada yok. Bizi halkı hata eden o şularda men size aýdaýyn. Kurban berdim Muhammedow. Ananmadanız ine derdim. Ine görkezdiňse ýene bir ýerde ünsür çerdim. Ine şu adam Ägärki zamanyň tarap lideri Türkmenistanyň Halk Teatrynyn başlygy Gahraman Arkadagymyz. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan. gördünmi? Ine şu ýere alyp gidilýän ýol super ýol. Näçip? Ya öz var ya, atları var, eşekleri, pişikleri, itleri var şöyle. Şoları gowy ya. Käme wagt aýdýarym. Şu adamlar şu itçide yok diýip aýdýar. Şu adam biz gowmaly, biz tutup basmaly. Derru. Bizim pulumuz edýär şu atları. Pikirden öz pulunu ya doğunun kakanyň pulunu edýär. Yok, kakady guturan alkaş. Ejedem kim bilýär kim. Ine şuraya aly Türkmen halkı agdyny yumma otursa, ne şuraya bolýar, hormatly dinleyijiler. MHM, polis, kadyetler we prokuratura köp sağ bolun. Halkyň gözüniň owadyny alanyň üçin we begenip aktivistleri tutup gelir edip basyp gorkuzyp edýäniň üçin köp sağ bolun. Ine eşekler, pişikler, atlar, itler inni adamdan ýokary boldy Türkmenistana. Pikir etmeň siz hata edýär şol adam. Yok. Öz atından sizi gowaranok. Atyny gowarýar. Gerek bolsa basar, gerek bolsa ýygnar, öldürür. Näme edip bilýär? Ýöne ata dermedi. Ite dermedi. Ine şoň üçin ýene bir köp sağ bolun MHM, polis, prokuratura we kadetleriň ýoluşlaryna içiniň işleýän adamlarna siz watan dönükleri. Gynatan. Siz başga iş atyp bolanok. Sebäbi utanman öz halkyny edip bir tane kezaba ulug edýär. Mundan maskaraçylyk ýok, mundan beter maskaraçylyk ýok. Siz o geljeňizde pikir edäňiz bagışlama sıçtyňyz geljeňiz. Çağırın geljeňiz, öýdäki geljeňiz hemme siz bara gece yitirdiňiz. Edýän paragoly, haram pulluňyzam 3-nji aýagyň, 3-nji aýagyň, 4-nji aýagyň 100 tane aýal edin çağırın haram tiner. Geljeň ýokdur. Köp sağ bolun. Bütün halkymyzy
şu ýalda şurada işledip şu ýaly haklaryny goraman adalatsızlykda ýaşadýanlyga köp taýap bolun. Ediledin, köprek edin, mundan beter edin. Türkmenistan ine Oktýabrda Rossiýa geçip gidýär. Vatan döwletler watany ortor alaýan edýär. Aktivistler çıkıp Türkmenistan düzüp bir öňe derýal eden yok. Olar tutunmalýanyzda gurbanyna ýol açýanyz bizim vatanmady, vatan döwleti orta berýär. Köp sag bolun. Ortaň ýanky sırtynyň aşagyna ýirensoň ýatda ardyňyz ortadan gelip binalar sede bara. İççe de görmez ýatda ardyňyz diç bar. Köp sag bolun. Sana ýokam. Indiki video seyrederiň hormatly vatandaşlar, ine men ýalňyjy görüm gördüm ünsüň Guluduz kombinaty. Ine şu Guluduz kombinaty. Şu hakda men ýalňyja efirimin başynda aýtdym. Şo ýerden işçiler maňa jaň edip, "Murada YouTube'da beray, bizim arkada ferdarymyz, bizim arkadamyz. Häzir itler bilen, pişikler bilen bolup ýören adam birden bize üns berip, sizin efiriňizde üns berip, bize üns berer. Biz birden ýanky gulçulukdan çykar, 256 saat işlemen 166 saat işler kanun boýunça. Şunu aydın bir nämetçemiz bilen iş yok. Şondan bitirsek zavodlar, fabrika yapılıp ýör. Nämetçemiz bilen yok diýip maşgalarymyzy naharlamaly. Bizim alajymyz yok diýip haýyş etdiler. Ine men ýaňlantyryam şo sözlerini. Şonuň sözlerini. Ine şu kombinat ine şu ýerde ýerleşýär. Ünsüň ine Türkmenbaşy ine Türkmenbaşy şäheri şu ýerlerde. Ine Balkana var. Ine Türkmenbaşy, ine şu ýerde de şu ýanky zawod ýerleşýär. Ünsüň ine kombinat Guluduz. Şuraya ýazyp, ine has ýakyn bolýar. Ine şu ýerde adamlar işleýär. Gidip şu kynçylyklarda, şu ýerlerde, ýanky kyn ýerlerde, ýanky ünsüň kyn ýerlerde ýaşap, kyn ýerlerde işläp ýörler, kösünüp ine şu zawodda. Ünsüň tapkırıyor. Hiç yeri uslovya yok şu anda. Klimadan kän gowy däl, uslovya da yok. O zaman himik klimada işleýärler, o yerden dähillenýärler, ýagdaýlar gatykyn. Ine Türkmenistanyň hökümetiniň ýokurdan buyrugy adamlar gulçulukda saklamaly. Men öňe aýdýardım. Ol hökümet ýok. Türkmen gostandartlary, ol inspeksiýa, Ministerstwoda ahranly porядок uzatdyry ýok. Adwada öýler ýok. Bolmasa şolar reaksiýa bermende. Elbetde etme. Ne ünsüň Türkmenistan утвердили норму рабочего времени. Ine norma giydirildi Türkmenistan'da. Ne şu ýerde ýazylgy 40 saatlyk iş, ýanky hepdede 166 saatdan köp işlemeler. 36 saatlyk, ýani bir hepdede saatlyk kontrakta 151 saatdan işlemeler. Şunu 256 saat işleýär. Ard etgödüle direktora hemmeleri hiç kim reaksiýa bermedi. Opozisiýa çykdylar. Ýene-de opozisiýa çöküp beremede, oňa muňa ýazyp bütün dünýäye ýaradyp materiallar aýdaýmada alabaly serdar ol öz itlerine, pişiklerine, atlaryna gurup ýören, ýanky köşkle gurup ýören adama ola pasajir. Türkmenistana jennete urup, ýanky kepçek tire urup gitýär. Ona adyny tutmaly. Ya kezzap, uturun kezzap. Ine şuraya ýagny Türkmenistanda şu standartlar ýyzyrly. Ine şu standartlarym ine şuraya tablica normasyna ýyzyrly. Ine mesele görkezýär. 176 saat bolmaly ýanwarda mysal üçin 40 hepdede 40 saat işleýän ýagdaýynda 176 saat. 250 saat der. Fevralda 28 gün ine şöyle 40 saatlik hepdende iş normal bolsa 160 saat işlemeli. Egerde 36 saatın bolsa 144 saat işlemeli. Ne şu ýaly ýagdaý. Ine şu tablica norma, производство normal şu. Ne şunu profesyonel başlygy şunu kontrol etmeli. Şu haçanla işçiler näärde bolsa şolu professional bolýar. Şu professionalny saýuly ýürüýdi. Şu adamlaryň haklaryny goramaly. Onda şunu ombudsman goramaly şu haklaryny. Hanı professional başlygy. Näçe biz opozisiýa
DVT'nin yol boşluğu, demokratik opozisiya bir bilyaşulatlar bize yetiriyorlar. Şunun oldu buluğunu yankı paktadık, eşçekka, görcekka, bir naklarına atlaşıp arkada şöprat deyip getmiyorlar. Hani hükümet, hani devlet yok elbette. Ünitverim, şu yerde 2024 yılda yankı iyunla önkü başlığı ayrılıyor. Yani Akcemal, Kerimberdi ve Дурдыева. Yani Президент Сергей Бердыев подписал постановление об освобождении. Ünitverim, Profsoyuz bul bir cemiyet kurma. Prezidentin hem dahili yok, milli liderin hem dahili yok, hiç kim dahili yok. Cemiyet kurma olanı ödünden emele gelen, ödü işlerini atparayan. Yine madal için devlet halk hareketi cemiyet kurma. Macron biz açılmada haberi yok. Bizim başlığımızda çalışıp bilen o. Biz ödümüz taylayak başlığımızda ödümüz yani yığınak geçirip yolumuzu ketkitleyek. Soruyalı, Profsoyuz'um soruyalı. Yöne prezident karar çıkarıyor. Şunun başlığını ayırıp teyada başlığını koymağına. Ünitverim. Президент Туркменистана подписал постановление об освобождении Акчамал Керимберова Дурдыевой от должности председателя Национального центра и председателя Центрального совета Союза женщин. Hatta iki tane kuruman, cemiyet kuruman başlıklarını постановлением ayırıyor. Здесь переходом на другую работу. Это решение было принято так. Бывший руководитель Национального центра Ян Каян, Акчамал Дурдыев, был назначен председателем государства объединения Туркменхали. Yani hükümet, yani yerine yetirici hükümet, kabinet ministrinin başlığı, Serdar Berdimuhamedov, prezident, yerine yetirici işler atparayan adam, cemiyet kurulmasından adam alıp, hükümet kurulmasına belirliyor. Yani bu cemiyet kurulma, hükümet kurulması yani diye. Düşünen okşun, yani büyük ayrıtıyınları, şuna yerine yetirici hükümet, yani kurulmaları bilen Türkmen Himediydi, Türkmen Kanalıydı, yine burada, hükümetin kurulmaları ve bunlar cemiyet kurulmaları, partiyalar kurulmaları. Ben ne dedim? Şular adat yani şular adat olmalı. Sebebi şuların yoldaşlarını öğüleri saylamalı. Bunu hiç kim prezident utuzlar etmeliler. Постановлениесі böyle. Öğüleri yani prezident karar değil, öğüt kararları ve netice yürümeli adamlar. Ben şu için diyeceğim. Biz de partiyalar klon. O prezident karar çıkarıyor. Partiyanın başına çalışmanı. O gülkünç. Ya da cemiyet kurulmanın başını çalışmanı. Gülkünç. Şunun için diyeceğim. Şöyle iki tane bir soğutçuluklu Türkmenistan'ın var ya. Bu duru zattır. Hiç bir yankı koşulmalarla attır. Macron gelip devletin halk hareketinin yol oluşunun çalışan o. İşem yok. Bir diğer neyse kurma var. Ya Profsoyuz'un kurulmasını çalışan o. Profsoyuzlar Macron'a aşırılık geçiriyorlar. Protesto geçiriyorlar. Görüşüyorlar. Hiç edilen yok. Bulmadı başına ayrıldı yankı Türkmenistan prezidenti ya. Yok edilen yok. Ya ayrıtayım. Olur nezavisim. Adat. Bulmalı tam şöyle. Şunun için o Profsoyuz diyorlar. Profesyonel sayılı yani işçilerin sayıları. İnnik ne meselе edelim? Organizatsiya гражданского общества. Şöyle yazıldı. Ünitverin. Türkmenistan'la yani cemiyet kuruluşu neye kuruluyor deyip yazılıyor. Ünitverin. Profesyonel sayılı. Türkmenistan'la. Yani kurumu. Türkменистан президентinin karar çıkarın kurulması. Ünitverin. Профессиональный союз Туркменистана является самостоятельными общественными организациями, добровольно создаваемыми гражданами для представления и защиты трудовых и связанных с ними других социально-экономических прав. Şunlar bir taraf, bu karışıklar hükümede, bunlar öğüleri sayılıyor ve öğüleri yani cemiyet kurulması kurup adamların haklarını, yani iş haklarını koruyan kuruma deyip ayırıyor. Yani şu vakitte prezident karar çıkarıyor bunun başlıklarını ayırmak için. İki saniye diyor. Ben bir soğuk mu, juristler yok mu, konstitusyon suud yok mu Türkmenistan'ın? Şunun kararlarını stop ho. Sen neye mi karar çıkarıyorsun? Sen o oblasta girmeyene hakkınız yok ho. Ben onu sen yani cemiyet kurma oldun, ayal gıydan hareketi ya yine burada körlerin ki invalidlerin ki onu da sen başını çalış kararını. Türkmenistan. Ben onu diyen hükümet yok Türkmenistan'da. İndikatör edelim. Profesyonel inspeksiya. Hükman iş inspeksiyası olmalı. Gelip bağırlamalı. Başlığı yani hükümet olsun, neme olsun başlığı bir iş verilen standartları tereden okuyun. Doğru değil mi?
Doğru. Yine şöyle yazılıyor. Şunun inspeksiyon kanunları var, kararlar var, statyalar var. Şunun edatına bunu hareket ediyorlar. Hükman gelip reaksiya vermediler. Durulmalar başlığını, prezidente hat yazmadılar. Yine senin yani kabinet meclisinin başlığı yine senin Türkmen Kimya konserine yine şuraya oldu kombinatına şuraya ulu cinayet işleri oluyor. Şunu ünitörmeli administratif yani çağrılmalı yani cinayetçiler çağırmalı deyip ait biliyor. Reaksiya yok. Yine apozisiya köp sağ olsun. Biz aydaymadan başka aydan yok. Yine dedim. Ministerstvo Truda и социальной защиты населения. Yani Türkmenistan'ın iş hakları boyunca ve sosyal koru boyunca adamların yüzde ministersi var. Onun ministersi var. Şular aylan görmeli, kömek etmeli, normalı çıkarmalı, normalın yerine yetişini bağlamalı, hemen adilmeli. Etmeli. Eğer de şu olmasa prokuratura kat yazıp cinayete çekmeli şu adamı. Ümit verin. Benimle kontakt var şu işçilerle. Ümit verip şu adamı kanun etatına eğer de Serdar Berdimuhamedov kanunçu bolyan mı olsa, eğer de Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan kanunu, konstitusiya hormat koyan mı olsa, ümit verin, onunla Serdar Berdimuhamedov şunu yankı prokuratura verip, prokuratura şunu karar çıkarmalı. İnanılmaz mı? Yine konstitusiyanın garantı kim? Prezident saylovlarda halkın setlerini oğurlan kezzap, kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Soğuk tökmününe alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aydıverin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamağa hem de korumağa, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumağa, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğini, onun paragat durmuşunu korumak için bahşetmeye, Türkmenistanların hazırki ve geleceki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmağa, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davaralı kasam ediyor. Ağlamasana. Yürüge düştün Allah. Bütün dünyanın Allah. Türkmen halkına Allah yürüge düştün. Kasam ediyen, kime kasam ediyen? Türkmenlerin haklarını, korumanı, şöhratlarını yok kaldırmanı. Şöhrat birbirinin bizden Türkmenliğden üstümüzden uluyorlar. Atalı kiniz. Atalı oğulgıyız. Yine şeyle hormatlı iyileşler, Türkmenistan'ın prezidenti şunu hakikattan am. Polis, MHM, kadiyetler, prokuratura tutsuk etmelidir şunu. Halkı korumalı. Konstitusiyan bozayan adam. Konstitusiyan garanti deyip siz onu tutsuk etmelidir. Yani hiç şart eden o. Günlük konstitusiyan bozayan kalkıdıksın. Büdjetten pul varını okuyorlar. Arkadaş şakirlerini kuruyorlar. Halktan radyoçılık alınır mı? Yok. Ne yapacak kuruyorlar? Ne yapacak 7,5 milyar sonra uyarlar. Ne yapacak bizde yollar olan o. Ne yapacak etraflarda geçer yerler. O olurdu yaşa gayta onun içinde yani soğuk düştüm oraya. Yolların içinde. Niye ne diyemem? Menayente de niye diyemem? Paris'in başlığı Hıdırov. Serdar'ın plaktaşı hiç vakt Paris'de işlep görmedi. Kulluğu bilmeyen adam. Onun oğuculukta işleyen adamı getirip koydu. Ne yapacak? Nadyojne. Men aydınma eder. Kanun bozar. Men aydınma eder. Kanunu seyretmedi. Hemen başlığı karnaşı. Hopsuzluk Genleş'in başlığı Önkü Çağramanov. Mehri Doğan'ın qıydı. Amarolan başlığı karnaşı. Bunun yankı hemme tohumunu getiriptir. Qıyını veriptir, aktığını veriptir. Doğan'ın ayarı, yeni vardat. Şunlar 60'tan uğrak adam hükümetin yolbaşları. Bizde hükümet yok. Bizde hükümdarlık var. Berdimuhamedov meyitlerin hükümdarlığı var. Hürmetli vatandaşlar. Yarın ben nerede oldu yanılmazsam yarın komentariyada. Yine şuraya bizde inspeksiya yani adamın haklarını koruyan inspeksiya yok.
İndiki material şun başlığı ama Silap Muhammed Seyit Babayic. Men ine Silap oyduğun ya. Muhammed Seyit Babayic. Siz ulu bir ministerstvanın başlığı. Türkmenistan'la iş haklarını koruyan ve sosyal yani maddi adayları koruyan ministerstvanın adamın ministerstvanın yolcusu. Minister. Niyemçi adamlar arvarını ettiler hiç kimseden o apazit bizden son sözcükler. Niyemçi siz öyle işinizi edin var. Niyemçi siz ziyat kalıp bağlı eden kişi var. Oradan pul yapıyorsunuz yolculardan ve öyle işinizi edin var. Eğer de Terdar Berdimuhamedov hakiki halkın prezidenti olmamalı. Derhal şunu basmalı. Derhal şunu yığınamalı. Niyemçi bir şeyden o. Türkmen Kimya Konserinin yolcusunu derhal ayırmalı. Niyemeti vepli adamlar papalajenyo 166 saat işlemeli olsa 256 saat işlerler. Niyem oldu? Niyeme Türkmenistan battı mı şeyle? Niyeme halkı kulçulukta mı? Niyeme soru yardım ben devleti dolanıp veren yok mu deyip aytmalı soru yardım. Serdar Berdimuhamedov yolcusuna. Aytmalı sen bildim o adatlar. Yine biz sana uğruttuk kadar argumentler verdik. Çare orada görüp bilen oldu. Eğer prezident olyan oldu. Adamların yani Türkmenin şofratlarını bundan meynak kaldırın diyeceğim günü edip konstitusiyanı ve adamın haklarını koran. Yine size aittik hakları koran. Bir topor soyulda 300 de kolay adam işleyen. Hani koran şu haklık koruyor. Ne indiki ben sahip görüyorum size Adil Pahran Turda iniyadır. Yani şunu diyelim yani Ministerstva derişli. Соответственно, Трудовым кодом Туркменистана главное государственная служба Туркменстандарт является учреждением исполнительной власти в области охраны труда. Şunu kurama, исполнительный kurama, yerine getirici kurama adamların yani işlerini şunu koruyan, edaran yine исполнительный. Şunu kontrol etmeli, şunu inspeksiya etmeli. Bunu işleyen, neyem diyen, adamada öldürü yok. Yerine karşı çerçil olur. Studentler yani. Bizim devletimiz benzin kolonka ve çerçi. Benzin kolonka, daşını pul tevhaylıklarını satıp pul veriyor, pulları bulur tavuk çare geçiriyor. Yine Türkmenistan'ın siyaseti şu. Halk bağır yok. İtleri, pişikleri, atları köşte vurulur her velayette. Ondan var açarlar, ondan kabinet ministri getirirler, buluşukları getirirler, şöyle ulu yığınak deyip vatan programatını koyarlar. Yani etraflarda uğurda yollar. Vilayetlerin ardına yollar. O 34 yılda Türkmenistan vilayetlerin ardına yollar olup bilen o. İnanmazsanız hakiki hepte de bir tane avari olup 5-6 adam ölüyor. Oğlum hiç. Şunu bankrotlar 34 yılda manadın hümmetini saklap bilen oklar. Nehel devletin zaten manadın, yürüyen manadın hümmeti yok. Mesela için alt görün bir padişahını. Pul veriyor, onun hümmeti yok. Yüzüne tükürürler. Bizim sizin yüzünüze tükürüyor şunun şeyi. Siz prezident değil. Siz milli liderim değil. Siz kutulan kezzaplar, Niyaz Böldür'ün ganhorlar. Kezzap maşkala. Kezzap çürük maşkala. Keçepe değil, keçeyem değil. Kezzap çürük maşkala. Siz keçeyem değilmeli. Ne şunu yalayım? İndiki materyal verdim, hormatly dinleyicisler. Ne şunun sentralny ofisi var. Sentralny aparatın başlığı Muhammed Quli Hacıquliyevich Hacıquliyev. Ne şu adamın yankı Türkmen standartları baş devlet kulluğu. Ne şunun yolcusu, ne şu adam Hacıquliyevich yankı Muhammed Quli. Yine hormatly Türkmen Kimya Konserinin Guadu kombinatının işgalleri. Ben size bilgileniyem. Şu adam Hacıquliyev size kömek etmeli adam. Bul etmedi. Bul etmedi Türkmen Kimya başlığı size kömek etmeli adam. Olum etmedi. Olum etmedi yani Silap size kömek etmeli. Adam haklarını, adamların iş yadayını koruyan adam Silap size minister kömek etmeli. Olum etmedi. Olum etmedi kabinet ministrinin başlığı Serdar Berdimuhamedov size kömek etmeli. Olum etmedi. Olum etmedi prezident, Türkmenistan prezidenti, konstitusiyanın garanti, Türkmenistan'ın konstitusiyan adamın haklarına ünlük ilerleyen adam
şol ministrler belliyen, şol adama karar bilen belliyen adam bize kömek etmeli. Onu näçe Türkmenistan döwleti ýok. Anan bir ýegeni, gyzy, ogly, ýa-ni Gurbanoğluň aktygy bir zady bolsa derrew çözülýär. Moment. Ýöne halka bir zat bolsa çözülmez. Anan atlara, pişiklere, itlere bir zat bolsa moment çözülýär. Şekiller gydyldan ýa-ni olar goýulýar, ýollar edilýär, ýürüýte şoluň köşklerine barmana. Näçe? İtçe görän. Ine şuňa MHM, polis, kadetler ve prokuratura maşenniklara, teröristlere köp sağ bolan Türkmenistany şunu koda getirin. Onu da ora buton keda. Şu kezaplar halktan goğrap gelýän ve halk hakikat aýtsa basyp gelýän gurumlar. Siz hem korrupsiya, hem maşennik, hem vatan dönükleri. Men başga saýdym näme? Nädär bolsa da ýazyn kommentarda men MHM işgäri, men watany satamok, men Gurbanyna hyzmat edýän, men halka hyzmat edilemok, men mejbur diýip ýazylýan. Ýazmaz. Siz gowusy halk ejizje, halk güýjüne ökelenok, imtin etmiyor, sabır bokmuyor, dip girip geçerdiler. Ta arardyň ol. Öldürürdüň ol gidip, urup hakikat aýan üçin. Gurbanyny kezapçylyk aýan üçin. Bütün dünýäni ağlayan üçin, niyaz öldürün üçin tutum bilen. Sebebi näme diýsem? Özüňi diýin, öz atlamy diýin. Indiki maglumata edelim. Indi hormatly ilişler men başga dağıtlar size gurun bereyim. Bundan başga maglumatlar bar. Türkmenistandan gelen. Gelin ese şu arada gurun bereyim. Bir minut. Yetişecek olayım. Olayım. Bir minut. Kimyan kanserinin şöyle bolup geçen bir kombinatyna bolup geçen dağıtlar size gurulmurdum. Şöyle gulu dulu kanser Türkmen hime kanser gulu dulu kombinatyna bolup geçen dağıtlar gurulmurdum. Indi bir iýdigidir. Dünyada daklanan dağıtan yol boşuna
Hormatly izleşler, internet gazetesi men bilemek nämişip ýöne ünsöpselerin şu kadro ünsöpselerin men aýdyşmaýaly. Ene öň ýadynda bolsa Serdar Berdimuhammedow şu ýaly ak stolda oturýardy. Öňler ýadynda bolsa. O zaman bizim bir vatandaşymız, men ýalňyşmasam Farhat Memankuliýew şu oturan ýerine ak nemede tualet oturan ýaletdi bolýan, bulum kagazyny sögüşdi. Men üstüne halk gülýär. Tem oturan ak stoluna oturulýan gatlaryna doňdurulan kompýuterler bar. Orada hiç wagt işlem yok. Men stolumy Italiýadan alyp gelip başka renkli stol koymasam halk üstünden gülýär diýip ýa-ni gurmanlaýdy. Ondan soň ine şu ýaly ýa-ni bu stol aldy. Şu ýaly. Şu stol ýöne far renkli. Italiýadan alyp geldi. Ine bular şol hatlary diýilýär. Bular halka kömek edýän ýa halka bazat edýän diýip o zatlary diýilýär. İnniki maglumatlar diýilýär vatandaşlar. Bir minut. İnni men size başka bir maglumat öýtgeýin. Gaty wajyp maglumat. Bir minut. Şol Serdar Berdimuhammedow ýalňyja stol öýtgedimi? Şol adam ýagny ýynak geçiren. Sizin görýän montaj ýyrmaklaryny men görkedim. 9 ýanwardaky ýygyna berdim we 16 ýanwardaky ýygyna berdim. Şu burada. Ýöne başga toralar serdildi diýip alýarlar. Ýygynak geçirmek. Käme wagt geçirýär, ozaň oturup ýa-ni operatorlar bir topar videolar sepleşdirip montaj edýärler. Kabinet ministriniň ýygnaklaryny öňkü kabinet ministrinde ýaşaýar, Weşnagowyň ýanyňdaky nemede garanlaryny prezident köşküne geçirýär. Oraya uly ýygnaklar geçiren. Ine şoň üçin san tehnologiýa denen bolýar. Ýygnak geçiren. Tebe adamlar bilen gülüşip bilen näme diýmän bilen. Serdar Berdimuhammedow. Şoň üçin bize ekranda eşitiren. Mine derdim Putin'in diktator. Özbekistanyň kam Gazakstanyň ýygnak geçirenlerde eşitýäni de näme diýär? Näme gurulýany? По существу nokotlaryny goýup aýdýarlar. Siz şunu eşit gördüňizmi? Ya gurulmany eşit gördüňizmi? Bir tekstler okuýarlar boldy. Başka zat yok. Ola Robocop, ölü Robocop. Ondan yanında ölüsün geliyor. Ine şu ýalda. İnniki maglumatlar edelim, hormatly vatandaşlar. Men öňe aýtdym, Türkmenistan bankrot. Türkmenistan awgustdan başlap, üntüyorum. Şu awgustdan başlap pasober kömek pullary ýatyrjak bolýar. Men özüde görkezim öňkölek, hemme pasoberler, pensiýalar hemme ýygnanynda 1.700.000 goly adam bolýar. Şonuň ýeşenok. Şoň 10% galdyran ýagdaýynda $3 milyon gerek. Pardon, 5 milyondan az pul gerek. Şu 5 milyon dolar tapma, pullar karna boş, pol, bankrot. Gelýän pullaryň ýarty, ýa-ni Hytaýyň berýän guruluşyk materiallary, zapçatlary boýunça ýapylýar. Ýardan pul meşgullanýar. İýler bütün dünýäde, Ýewropada gazy ol $3.800 satdy Arapça pulu. Hiç kim bartyr beren ok gada. Bunu şu bartyr edip görür. 80-nji ýyllaryň ýa-ni skemasy boýunça ýörep ýörler. Bunu satmam bilen o. Men ýene bular bütün dünýäni allap kreditler alıp 3 grupdan kredit alıp kaptalky döwletlerden alıp ýugurdy, batyrdylar. Indi pulum ýok. Indi näme diýerler? Ünsüyorum. Hemme pensiýalar alsam 1.700.000 adam. Şonu 3'e köpeltsem näçe bolýar? 5 milyon, 6 milyon diýelim. Onam 30'a köpeltsem $60 milyon. $60 milyon bir ýylda pensiýerler çağırlar hemmelerine $60 milyon. Sonra $60 milyon tapma pensiýerlerin pullaryny aýyp awgustdan başlap şonu dogry aýjak bolýarlar. Ol aýal maşgala çağır, aýal maşgalaryň hemmetini ýa-ni pensiýerlerini nimelerini aýjak bolýarlar. Biz şu material boýunça ýene berip bir topar bizde grafik siz görür ýaly, düşünür ýaly. O näme oýlanýar? Ine ünsüyorum. Hökümette pul ýok. Bular arkada akşa bolýar 7,5 milyarda.
Eyyam sarf edilen pullar. Bular 450 milyon dolara meçit kurýarlar. Ýöne şuň 60 milyon pulu ýok. Bir ýylyna öz halkyna pensiýa pasow tölenýär. Ýer bilen Türkmen halkynyň biri lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadagymyz Köpetağyň etegindäki ajaýyp günjekde ýerleşýän Türkmenistanyň prezidenti Ine şoň üçin şu ýagny adamlar, kezzaplar diňe pul gulamak bilen we öz behbitleri bilen sen halkyň pensiýasy bar, halkyň ýoly bar, Aşgabatda şow diýorlar, etraplarda, ogullarda ýollar geçip kim oňa seredýär? Kim oňa seredýär? İtleri, atları bilen bular. Oğul näme kakasyny ol it at böşükleri ury. ýer bilen Türkmen Ine şoň üçin hormatly dinleýişler, biz şunu tutsak etmeli ayırmalı. Başka aracımız yok. Bizim başka yolumuz yok. Şunu ayırmasak hiç bolmaz Türkmenler ösmez, hiç adam olmaz. Şoň üçin Ağustos ayından başlap pensiýalar ayrılacak. Pensionerler, yani köp çağlı ayarlar, ayarmaşılar, çağlı ayarmaşılar. Siz ortağa çıkmasanız şunun kesilýär deň. O niyaz kesin vakti yadınızda bolsa kesilýär. Sizinkinem keserler sebebi bular ekonomi etjek, bular pullary ýok, kadna boş. Kadna bolan bolsa bular onu nime derdiler, kaldırardylar. Men ýürüten materiallardır, pensiýalar boýunça, aýlyklar boýunça bir topar sifrlar geldi. Onu bir aýratyn bir ýanky makaly hökmüne goýbermesem sebebi köp wagtyň galýar. Ine bizim vatandaşlarymyň pikirleri kaçanlar Türkmenistana gelenler şeýle diýerler. Murada biçilen maliýaly edepdirler. Daşýurtlaryň azatlygynyň şertlerini diňişlerinde yer bilen gök ýaly. Türkmenistana gelsen şu aýaň basaňdan talap başlaýar. Şunu sana adam ýaly ferden nokta, giletin neli nokta ýurduňa terk edip gidetin nelýär diýär. Para hadatma, asuda ýurdumyz ine. Bizim vatandaşlarymyň aýýanlary. Men daşýurtlaryň aýýanlaryny aýdamagam. Olar wagty Türkmenistan ýaşar yer döwlet derli ýa. Indi hökümetde işleyen adamlar kaptör oynayarlar. 20 adam bolup aýlyň bir möçberini ortaga goýarlar. Şol puly 20'den bir alýar, özüne maşina alýar, jaý alýar, remont edýär. Ondan ikinji, üçüncü, 8-nji avaranlar ýa bir gaçky diýär, ýani daşörde. Ya da şu üzülýär, ya da pulu ýok, ya işten çykýar. Ana şol skema üzülýär. Şey dip görgürler, öz-özünü finansiýal edip adamlar şert edip gezip ýörler. Başga araç ýok. Baltlara barsa almak kyn, bir toparyň kreditleri bar, bir toparyň ipotekleri bar, görgürler köse. Türkmen opozisiýasy size ýa egerde internet hafet, men internetde ýer bilen Türkmen halkynyň biri indiki çıkışçı men internetim onurum. Vatandaşın şu edek başlap bilersin. Yine Türkmen opozisiýasy size aýdýar. Açanda bir utanýar demekler. Edil bir aýyň içinde hemme sizin kreditleriniz hesap edýär. Hökümet berýär. Sizin gunaňyz ýok. Yani mümkinçiliğiniz bermediler. Sizin ýanky kazanıp alýan pullaryňyzy, ulu meçhurdäki pullaryňyzy bular ogurlap daşýurtda çykardylar. Şoň üçin sizin gunaňyz ýok. Kreditler bermediler. Biz üzýär şol. Pensionerlara men öňkay dişim ýaly. Biz 10 sagat nimeleri 8 sagat o ağlaýarlaryň, pasoýlaryň uram galdyrýar. Ummasy sagatlar. Şoň üçin siz dastoyna ýaşar ýaly eder Türkmenistanda. ýer bilen Türkmen halkynyň Ýöne gurbanyny aýdyp dur, ýani ine şeýle ýagdaýlar. Gelin efir dowam edelim. Hormatly dinleýişler. Ünferin men şu edip inni bir kezzap bardy urunjak bolýan. bu ýerde Türkmenistanyň atlaryň arkitektori Gahraman Arkadagymyň garamagyna toplamy Men bir adam urunjak bolýan. Ine gurbanyň giýesi Çağrı Amanow. Men şoň suratny koýdum size. Bildim şunu. Ine. Bir minut.
Ine Ünfer'in şulardan Ünfer'in hormatly ilişe ine şu Çağrı Amanov. Ýadyňyzda bolsa öň şulardan Gurbanlyň ýanky kömekçisi boldy. Şulardan öň ýöneköy ýagny oğuçulugyny işleýärdi. Şunu Gurbanly getirdi sebäbi Gurbanlyga gaty münasip. Şulardan Gurbanly ýadyňyzda bolsa hopsuzlyk genişletdi. Biz 15-nji ýyllarda 2022-de protest geçirimizde Gurbanly açyk etdi. Şulardan vilayetler yapıp daha edip arkadam arkayım bol men goran dip öz garnaşy şu. Kiçi dogonyň, gyýy dogonyň mehri diýip bir dogonyň her şu çarama. Häzirim ýany işleýär. Ünferin şulardan mesela gurungaryň şu edýän iş haramlyklaryny. Şulardan milliarder. Hojar Azia diýip bir kompaniýa bar. Oňam ýolbaşçy Muhammed. Şu Muhammed öň garpygaň satyp ýören adam. Ýola muny polis tutýar, iş polisiýe düşýär, MHM düşýär. Şöyle olar bilen tanışyp, ýuwaş-ýuwaş ýangy tanışygyň bilen Çağrı Aman bilen işläp başlaýar. Çağrı Aman şuň bilen obyektler alyp, şuň üstüne ýanky obyekt alyp, Hojar Azia kompaniýasynyň bilen 6 milyar dolar Londona ýerýär. Ondan Dubai we ýanky Katar. Hemme pullar Dubai bilen Katarda. Biz onu Amerikan yani şu Çağrı Amanov milyarder. Pikir etmeyin şu yallaklar vatan dönükler yok ho şu pul kazanıyor milyarlar pul kazanıp Gurbanly şoň üçin burayı Gurbanlyga hyzmat edýär. Ya Gurbanly milyarlara mı diye bölgene mi diye. Bunu mecbur Gurbanlyny saklamak. Şoň üçin Gurbanlyň daşyna. Yine şu kezzaplar milyarderler. Hojar Azia kompaniýasy bilen şular Çağrı Amanov Dubayda milyardan saklaýar. Diňe Londona çıkaran 6 milyardy şonu Dubai bilen Katar'a getirdiler. Inni Ünferin Gurbanly kardy ödýär hem ýerde, Çağrı Amanov kardy ödýär. Dubai'dan, Katar'dan, Saudi Arabiýadan o döwletlerden ýol gurjak bolýar. Türkmenistan'a yol kurmak için yine 1 kilometrine takminen 350-400 milyon dolar gidiyor. Bunun olsa hükümetten 2,5 milyondan 5 milyon dolar çelik her 1 kilometre pul alıyor. Mesela 10 esi. Ondan geçiyor. Yine bütçetin pulu niye gidiyor? Yine sizin pulunuz niye gidiyor? Konvertasyon pulu, sizin pulunuz niye gidiyor? Siz bu çolukta 256 saat işleyen bu haramdadırlar. Yine Çağrı Amanov 6 milyarda bir oğladı. Dine bir ziyalkat 6 milyar. Yeni oğurlap yani gidip otur. Häzir daşyrykda pul ödýärler. Bir 3 milyar ödýärler. 3 milyar alsalar ýol oňurjaklar. 3 milyardan hakyky 300 milyon berip. Şoň 2 milyar 700'ünü kakýar. Yine biznes. Şoň üçin Gurbanlyň ýanyna diýe hökümeti saklaýar ýa korrupsiýon hökümeti. Hükümette işleyenler bize hizmet eden o. Bunun maşenlikler. Bu toror kezzaplar. Bizim pulumuzu uğurlayalım. Yol uçsam kim? Serdar Berdimuhamedov. Ne yapacak Serdar Berdimuhamedov şunu işletiyen o? Sebebi Gurbanlyň ayal jigitiniň mehriniň adamsy yankı. Ne şu kezzap. Çağrı Amanov. Ine hormatly ileşe. Biz pitikler barmak basyp göködýär, hiç at bolmaz. Eğer prezident bolamasa, insi jigiti, uýaty, dogony, gyýy dogon bolamasa da tutup basardy. Onça milyardlap pul bolsa. Nämedir? Bir namsyal ýetir, ýüzün padoşa çykýar, çäraçýar, ýygnak geçirýär, Rabakowa öňkýaly. O bir namsam näme diýär? Gurbanly Berdimuhamedov ünsüriň. Pustoy maşyny iýerýär, ýa boş maşyny iýerýär. Näme ataka wam halkdan ýokmy? İlk kameralar seredýär. Yolla bağım şunu atak edýän zat. Eger hem zat gülýär bolsa, ýa ahranat bilen çykýar. Hininden sıçan ýaly. Ine sizin milli lider. Kim şoň milli lider diýen bolsa, ine sizin lider. Ýene bir gezek köp taňar ýakyndan ýan, ýagny MHM polis kadiyet ve MHM polis kadiyet ve prokurator guruplarına ulu hormatly sağ bolsun. Sebebi 34 ýylda siz halkyň gözüniň oğruna alamaz ve
bir topar parahoru gorap Türkmenistan'ı veyran ettiniz. Katastrofa getirdiniz. Türkmenistan'ı Rusya tatlı ettiniz. Türkmenistan öz başlığı yok. Kimi gorap yordunuz? Haydi hükümeti gorap yordunuz. Dönükleri mi? Raşid Meriyadov, Gurbanlı Berdimuhamedov, Serdar Berdimuhamedov. Bunlar Rusya'nın kulları. Kimi gorap yordu? Hani Türkmenler, Türkmençilik ağzımızı doldurup, arak kaldırıp, yani ikinci, üçüncü, dördüncü ayağının yanına ara içemedi. Men vatanımı oruyan. Kimi oruyan? Vatan halktan var. Halkı kömek ediyen mi? Halkı talamançılar. Kardeşim biraz konuşma olur. Siz yağma kaldırarlar. Buyurursunuz. Hiç kim kömek edilmez. Yine şuraya alayım. Köp tangar yapkatın. Şuna getirdiğiniz için halkımı değil. Vatanımı değil. Bizim vatanımı gurubu bilmedik. Sizin hatırınızda. Sizin ediyen işiniz için vatanımı gurubu bilmedik. Yine. Bir zaplar, kahramanlar okuyor. Bir topar maşenlikler yurdu dolandırıyor. Bir topar maşenlikler yurdumuzu Rusya sattı. Bize hiç satlanmadı. Halkımız yurdunu terk edip gidip bu. Yine sizin kazanan üstünlük olmaz. Şunun için köp tanrı yakasınlar. Sağ olun. Siz Türkmenistan'ın tarihinde birli adamlar olmaz. Birli kurumları olmaz. Sizi biz çarşambada duruşuna fundamentimiz bilen yıkmalı hem de adam. Teyden olmalı. Siz vatan dönükleri. Siz halk dönükleri. Yine şeyde, hürmetli izleyiciler, yine de materyal köp, yine vaktini çekti olan